Herkese selam, kadirden iyileşlerimiz. Bugün Türkmenistan'dan taze gelen müşterimizi size Altınbaş Üniversitesi'nden näki ýyly kaydetdirgenimizi görkezýäs. Sen özüň tanşaýsan? Meniň adym Oltaýa Hojaýewa. İlişimiz Türkmenistan'dan taze geldi, dokumentlerini getirdi. Biz hazır dokumentlerimizi tayinlaýas we Altınbaş'a gitdiýäs. Sizem videonun soňuna çelseredin, näki ýyly kaydetgenimizi görelim. Şuňyz ýaly Altınbaş Üniversitesi'ne geldik. Okuwçymyz ýanyna dokumentler eline, içine girelim, galan maglumatlarym içinde berýäs. Üniversitede gireňizden soň üniversiteden gapdal binasyna gitdiňiz sebäbi öwrenji kaýdy işleri ol ýerde alınýar. Gelin bakalım görelim. Üniversiteden birinci gatyna çykýanyz. Üniversiteden birinci gatyna çykylandan soň sağ däl çep gapdalyna gidilýär. Üniversiteye geldikten sonra bu sol tarafta kayıt işlemleri yapılıyor. Buradan sıra alacaksınız. İçeride sizi kayıt işlemlerinize bakan insanlar olacak. Görüşümüz ýaly kayıtlarımıza etdik, dokumentlerimi çerik täşirdik. Enne Oltaýa Türkiýanyň bir talibi, Altınbaşyň bir studenti boldy. Oltaýa, aýtmak istäýän zadyň barmy? Sağ olun. Awazyn danışmanlygy köp tawasyny aýdýan. Ene şu Altınbaş Üniversitetine ýazylmaga geldim. Ýazylşdym. Menem Türkiýanyň bir talibi boldum. Awazyn danışmanlygyň kömegine size de maslahat berýän, gelin ýazylşyň. Köp sağ bolsaňa da bize anam bildiren üçin, gelenim üçin. Eger senem Türkiýanyň bir talibi bolmak isteseň, Alazim danışmanlyk saňa garaşýar, hökümet habarlaşyň, aşağıda nomberlerimiz bellenendir.